Öz türkmençiligiň arasynda gözden dilden saklamak diýip bir zat bar. Göz degmeklik diýýänler ne ýaparyn? Öňçä biz şuny bir bileli. Göz degmeklik diýýän zat Pygamber sallam hak diýipdir. Şeýle bir mefhumda gelýär ki, göz degmeklik hak we erkek adamy göre salar, bogaz diýýäni gazana salar diýip diýýär göz degmeklik. Emma şu göz degmekligiň haýgaty bolmaklyk bilen, indi göz degmeklikden sen eger oglan-uşagyňa göz degirmejek bolsaň we oglan-uşagyňy göz degmekden saklajak bolsaň näme etmeli? Haýsy bir ýoly intihap etmeli? Biziň türkmenleň arasynda umuman bir ulakan ýalňyşlyk bar, gözden dilden diýip görseň alaja dakyp ýa, ýa görseň ýylan baş dakýa, ýa aždar şah dakýa, ýa hudaý saklasyn doňuzyň dişini oglan-uşagyň boýnuna dakyp gezip ýa. Doňuzyň dişi diýlip beren zady Allatagala innema harrama aleýkumul meýtete weddeme we lahmel hinzir. Bişek Allatagala size haram etdi öli ýatan maslygy we damak gany we doňuzyň etini. Doňuz diýip beren zadyň külli wujudy nessil aýn. Seni musulman şu kun şuny bilmän gelip oglan-uşagyň boýnuna dakýarsyň. We nahaýatan şoň üsti bilen sen oglan-uşagyň gözden dilden saklajak bolýarsyň. Nahaýatan Pygamber sallam sen aýdan kefi bilen rahaten muhalyfat edip dursuň. O näme diýip? Şon Pygamber sallamdan rowaýat bar ki Allatagala haramda etsen şefa goýmady diýe. Hiç bir haramda Hudaýtagala şefa goýmapdyr ki seni musulman dogan bilmesizligiň üstünden gelip bir haram zady boglan oglan-uşagyň näme etdirsiň boýnuna dakyp goýupdyrsyň we nahaýatan sen şonuň üstünde näme etjek bolýarsyň dilden gözden oglan-uşagy saklajak bolýarsyň. Ýa görseň türkmençiligiň içinde bir amçylyk arada bir Öten ýyl bir bir Hudaý Tagalaň bendesiniň gurbanlygyny çalyp berdik. Ta ki bir damak çaldykdyr, hulasy ýaňky goýnuň jany çykdy ýa çykmady, görseň barmagyny ýaňky damak gana çommaldyp alyp barýar. Men niräk barýaň, näme etjek bolýarsyň diýip gygyrdym. Onda şeýle-şeýle şindi oglan uşaň men maňlaýyna degirjek diýdi diýip. Türkmençilikde şeýtýär şindi diýdi diýip. Men Hudaý saklan, sen etjek bolýan işiň diýdim, Allatagala doňňuzyň eti bilen damak gany ikisini Kuranda bir ýerde getiripdir. Ýagny doňňuzyň haram bolşy ýalak, damak gan da şu form bir haram zat. Sen indi gelip duň, bilmezligiň üstünden, bir Hudaý Tagala bir sežde edilmeli ýer, ynsanyň bir iňki mubarek ýeri, sen gelip dursuň bir aňyrbaş bir nejis zat bilen, doňňuzyň eti bilen deň edilen zat bilen sen oglan uşagyň maňlaýyny sen Hudaý gan etýärsiň. O naýytly şuň üstünden näme sebäp bolýar? Allatagala bilýär seň ýüregiňde näme bar, näme diýip sen şuny etýärsiň asyl. Emma geleýli biz öz Pygamber sellemiň öz sünnetiniň hakynda, Pygamber sellem şyň hakynda gözden dilden saklajak bolsaň näme tertip öwredipdir? Gözden dilden saklajak bolsaň iňki behterin ýoly şu ki, biz öz oglan-uşagymyzy Kul auzu birabbil felak bilen birabbin nas okaýaly we çüfläýli. Inşallah şyň berekedine küllem biziň näme etjek? Oglan-uşagymyz dilden gözden saklanjak inşallah taala. Ýa gelse biri ertir bilen Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis-semâ we huves-semî'ul alîm üç tarap okysa, Allah Tagala şoň malyny, janyny, hemme zadyny hebs etjek diýipdir. Ýa ertir bilen biri öýden çykanda Bismillahi tewekkeltu alallah we lâ hawle we lâ kuwwete illâ billâhni aýtsa, adamyň töwereginde şeýtan bar, o bir şeýtan o bir şeýtana aýdar diýýär, Sen şul adama näporum zerer berjek? Bu bir adamy ki Allah Tagala muny hedaýet hem etdi, kefaýet hem etdi, Allah Tagala muň hemme işini boýun aldy, sen şul adama näporum zerer berjek diýip aýtýar diýýär. Emma wagtyky musulman şeýle bir ýagdaýlardan habary ýok, şeýle öz pygambarynyň ýollaryndan habary ýok, nahaýtan görseň ýylanbaşdyr, aždarşahdyr bilmeýän, alajadyr, ýa görseň oglan-uşak zyýarata gidipdir, eline bir gökje parçany dakyp aýlanyp gezipýär, ýa oglan-uşagyň görseň elinde alaja bar, ýa görseň sarymtyk diýipdir, o hem şol sarymtykdan şony hamana gutaltjak bolup, eline bir sarjanak dakyp gezipýär. Musulman dogan, şularyň hiç bir gaýsy şeriat-y yslam taýdan dogry däl we meni seni musulmany ulakan bir günäkärçilige oklaýar. Ulamalar rowaýat edýär, Pygamber sellem oglanka Halime Sadiýa razyýallahu anhanyň tekeffulyny gezip beren wagtynda, Pygamber sellemiň boýnuna aňrybaý zatlar dakdylar diýýär. Oňam ýylan, ýylanbaşdyr, aždarşahdyr, Allah bilýär nämeligini, oňam Pygamber sellem bulary gözledi diýýär. Bula näme diýdi diýýär. Onda diýdiler diýýär ki, seni gözden dilden saklar diýdi diýýär. Oňam Pygamber sellem bulary gözläp, bulara men saklaýan diýdi diýýär. Bula näjele men saklamaly diýdi diýýär. Sen musulman şuwkuň gelip bir rişe we esasy ýok zady öz zendigiňde pyýada etýärsiň. Bilmeýän alajadyr, ýylanbaşdyr, ajarşahdyr ýa şoňa meňzeş zatlary musulman dogan şulaň hiç haýsy seni oglan-uşagyň gözden dilden saklamaýar. Belki seni bir ulakan bir muşkilata we ulakan bir günäkärçilige näme etýär Hudaý saklasyn şu duş etýär. Ondan sonra-da eger garabaty biz öz oglan-uşagymyzy gözden dilden saklajak bolsak behterin ýoly şu ki biz bundan bärde biz näme diýeli doga alaýly oglan-uşagymyza. Emma dogany kimden alaýly? Dogany tälim açýandandyr, bilmeýän aýna görýändendir, işan heleýlerdendir, bulardan, bulardan behiç unman doga almak dogry däl. Sen doga aljak bolsaň, bäri başy bir bäş wagt namaz jamatyna gaýym alymdan almaly, bir hüjre ýöredip durandyr ýa şoňa meňzeş öz ylmyna amal etýän adamdan almaly. We ondan sonra-da doga biri aljakda bolup baranda hiç wagtda hiç zamanda bir zenana bilen bir erkege namährem bolan suratynda ejaza ýok ki gelip nämesin ikisi bir otagda teki-tenha otursyn. Çebeta eşidilýär Hudaý saklasyn, biriniň ýanyna barypdyr doga almaklyga, erkek bilen bir heleý näme edipdir gelipdir hamana küllen bir otagda ikisi täke-tenha otyr Hudaý saklasyn. Her bir işanyň ogly bolsun, atasy her bir alym bolsun, her kim bolsun siz işiňiz bolmasyn, şerigat diýýänleri adamyň üstünden tanyp bolmar, şerigaty gelmeli kitapdan tanymaly. Her kim bolsun, atasy her kimem bolsa, her pormam adam bolsa, ejaza ýok ýany gelmeli bar bir heleý bilen bir erkek bir otagda namährem bolup bar Hudaý saklasyn tenha, täke-tenha oturmaklygyna. Biz dogam almaly bolsa şeýle bir adamlardan alaýly we her bir kimiň hem ýanyna baryp doga alamyzda gerekli ki biz öz meba bir mebardy hejaby hejaby nä suratda ki şeriat yslam bize dessur beripdir şony raýat etdi näme bolýar şu dogany zady almaly bolýar. Kätelerde bir täwil etmesi bar alajaň hakynda aý biz diýä alaja diýä ol gara bilen ak dakmaly ýa diýipdir biz sary dakýas gyzyl dakýas ýene bir zat aýtýas musulman dogan sen şu täwiliň şu seň öz ýanyndan şu öz bir kefi ýormaklygyň şuň şeýle bir manysy bar ki eýni sen biriniň ejesine bajysyna sögersiň osamda şony men sen gawarýan diýip aýdarsyň şuny kim kabul eder ahyn sen gelip dursuň öz zendigiňde şeriýeti yslama bir ters bir iş edip dursuň bir zat eke hudaý bilen pygamber şoňa dessur bermäpdir we ulamalar şo küllen bir günäkärçilik diýip goýupdyr sen gelip dursuň şeýle bir zady öz zendigiňde pyýada etýärsiň osamda näme diýýärsiň hawa men hamana şuny hudaý bilen pygamber aýtdy diýip edemok men öz ýanymdan özüm şony sebäp bilip etýän. Sen şu etýän işiň eýni sen birine sögersiň, biriniň ejesine balasyna sögersiň, osamda näme diýersiň, men şuny gawarýan diýip aýtýarsyň musulmanda. Oham o taýdan mana hem biz gerekli ki her bir etýän işimiziň hakynda bir az oýlanaýly, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şuň hakynda bize näme dessur beripdir, biz şoňa görä inşallah taala amal edeýli. Arada bir öz ýakyn familiýaň biri gürrüň berdi, iki heleý bolup gitdik diýýär. Haýratynda meň işim ýokdy, o zenana diýýär, meni goýmany ýanynda adam ýok diýip diýýär, meni alyp gitdi. Niräk gideýli? Şi benderde bir işan heleý bar, şoň ýanyna gideýli. Näme diýip gideýli? Onda men adam bilen oňuşman gezipýän, men gitjek sorajak, men nämäň hakyna adam bilen oňuşman gezipýän diýipdi. Oňam şondan bardyk diýýär, ýolda barýarkam diýýär, men oňa gürrüň berdim diýýär, sen şu işan heleýiň ýanyna barýaň, men asyl şulara ynamym ýok diýdim diýýär. Şular hiç zat bilenok şular diýdim diýýär. Onda-da gideýlik goýmansoň diýýär gitdik diýýär. Oham bardyk diýýär şeýle şeýle. Oham şul aýallaryň işi düşüpdir şuň adamsyny oňuşman gezip diýýär. Şuňa näme etmeli? Oham bu tesbihini beýle etjekdi, şeýle etjekdi, şart etdi, şurt etdi. Ýüzi gözüni aw-taw edip diýýär. Oham ahyrda aýtdy diýýär, sen on bäş gap duz getirmeli, bilmeýän iki däne tawuk getirmeli, dört däne buggalam getirmeli, adamyň şortuny getirmeli, älekgir getirmeli, 1001 zat buýurdy diýýär haýgatyn. We haýgatynda eger musulmandygyny biz biraz oýlansak, şul adamla şeýle bir işleri etmeklik bilen haýgatynda şular özlerine bir tükän açar. We şular hiç zadam bilenak ýani. Eger biz wagan şulaň bilmeýänligini biljek bolsak, muň bir işaňy satjak. Iki dost bolup baryň, iki boýdaş bollam baryň, iki zenana bollam baryň, her kim ýa bir teke tenha bollam baryň, ýalandan meň palan zadym ýitdi, men biri meň bir zadymy ogurlady, ýene bir zady diýip baryň, eger Hudaýa kasam şular eger şoň birini bilseler. Eger ýüzden biri şaýat üstünden düşen bir samak-sumak edende, haýgatynda şular hiç zat bilenak, gerekli ki biz özümiz gideýli, göreýli şulaň hiç zat bir zat bilýämi ýa bilenak, ýalandan allamyşlap baraýly, Hudaýa Hudaýa kasam şular hiç zat bilenak.